Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Görüşüňize ýaly bugün aýyň 1-nji iýuny. Bütün dünýä çağalar goraýyş güni. Ýagny bugünde oturup pikirlensek, bütün dünýä statistikasyna seretsek, çağı ölümü barada maglumata seretsek Türkmenistan 155-nji orunda dur. Edil bir hatarda, Günorta Afrikada gurakluk, açlyk görgülerini çeke oturan döwletler bilen bir hatarda. Döwlet propagandasyna seretsek, Türkmenistan garaşsyz bir tarap, gaz zapasy boýunça 4-nji ýerde duran Türkmenistan döwlet üçin utanç dälmi? Çağı ölümü smertность statistikası boyunca 155-nji ýerde dur. Söz azatlygy erkin metbuat boyunca 178-nji ýerde dur. Utanç dälmi Türkmenistan döwlet? Hormatly halkymız, dymyp otursak bu statistikadan has izki hatarlara da geçeriz. Häzirki wagtda Türkmenistan raýatlary müňlerçe daşary ýurtlara çykyp öz çağalaryndan aýry düşmäne mejbur boldular. Pikirlenip görelim, içi gysandan, jany gysandan daşary ýurda çykdylarmy? Ýok, çağamdan aýra bolsam da, uzakda bolsam da, çağamyň doklugyny, hiç bir zada zar bolmajagyna göz ýetirmek üçin halkymız daşary ýurda çykdy. Muňa kim günäkär? Elbetde öz boynuna alan funksiýasyny, jogapkärçiligini ýerine ýetirip bilmeýän Türkmenistan hökümeti günäkär. Näme üçin? Hemme zat wüziatka para öwrüldi. Mysal üçin, çağalar bagyna ýerleşdirjek bolsaň, hökmany soratda ýa tanyş tapmaly, ýa tölegini tölemeli. Edil mektebem şonuň ýaly, o başga ulgamlarda da şonuň ýaly. Indi gaýdyp geleliň çağı ölümü meselesinde. Näme üçin Türkmenistanda şoň ýaly çağı kän ölýär? Sebebi ýene gelip Türkmenistanda mövjalan korrupsiýa dolanıp gelýär. Sebebi medisina okugunda okayan talipler pulun asabyna gutarýar. Praktika dolu geçmeýärler. Bugünkü günem şonuň netijesinde 155-nji orunda bolup, şo zatlaryň netijesini hasylyny görüp otyarys. Türkmenistanda mövjalan korrupsiýanyň netijesidir. Şo zatlar oýlanyp pikirlenip görsek. Hormatly halkymız, haçanaçely dowam eder bu zatlar? Gelin her kim özüne sorak bersin. Haçanaçely çydamaly? Ýakynlaryňyz, çağalaryňyz size gadyrly dälmi? Öz çağaňyzy gujagyňyza alyp gijesine ýatmagyňyz bir münasip dälmi? Türkiýe geldik, pul işledik, öýe berip otyarys. Boldy dünýäniň gyzygy, dünýäniň keýpi, hemme nämes şo bilen bitýärmi? Çağalar o ýerde nähili ulalyp otyr? Sonra berip görmediňizmi? Ejeden, kakadan uzakda terbiýesi, iýi biçkisi, özüni alyp barşy, medeniýeti terbiýesi gyzyklanmadyňyzmy? Diňe pul işlemeli, pul goýarmaly, şo bilen borjum bitdi diýip düşünýäňizmi? Eger oňal pikir etýän bolsaňyz gaty ýalňyşýaňyz. Hormatly vatandaşlar, bugün 1-nji iýun bütün dünýä çağalar gününde ähli halklar bayramçylyk bellese, daşary ýurtlarda işläp ýören enatalar näme bellemeli? Aýraçylygyny bellemelimi? Ya näme bolsa ýüzüm gara, gözüm gara, näme bolsa şol bolsun diýip binamyslyk donyny giyip o bizden bayram bellemelimi? Ýok, onu wyjdany bar adam edip bilmez. Asla edip bilmez. Hormatly vatandaşlar, oýlanalyň, pikirleneliň. Ýene bir şo soragy ýene gaýtalap aýt. Haçanaçely biz çydamaly? Bolýan, bize inanmaň, goldamaň, goldawyňyz geregem däl. Ýöne çağalaryňyza gezek gelende de, çağalaryňyzyň geljegi göz görtele. Ogurlanyp oturlanda da sesiňiz çıkarman oturjakmy? Şunu özüňize makul bilýäňizmi? Soraklara gayrat ediň, öz kalbyňyzda, öz ýüregiňizde jogap beriň soraklara. Öns bereniňiz üçin hem köp sag bolun. Здравствуйте, жители Туркменистана. Здравствуйте, мой любимый народ. Я хотела поздравить, во-первых, всех детей с праздником. Желаю им всего хорошего. Желаю счастья, успехов в жизни, счастливого детства, которое у них нет, которое у них отняли. Я хотела показать ваш парк. Смотрите, как дети с родителями играются, какие они счастливые. Видите, мячик играются, на качелях катаются. А у нас в Туркменистане есть, что ли, это все? У наших детей забрали все, жизнь забрали. С маленьких возрастов их заставляют работать. По мусоркам они бедные ходят, чтобы кусок хлеба найти. Это жизнь, что ли? Вот посмотрите, какая жизнь в Турции. Посмотрите, как дети здесь счастливы. Вот они бегают, прыгают, катаются на качелях с родителями. А у нас что есть? Вы правительство Туркменистана. Оставьте в покое, пожалуйста, наших детей. Мы и так не видим их. И в Туркменистане вы не даете нормально им жить. Мы не видим своих детей. Мы по них соскучились. Дороги вы закрыли. Интернеты закрываете. Плохо работает. Нормально мы своих детей не можем видеть. Свободу дайте нашим детям. Свободу. Хватит уже мучить
Вам разве не стыдно? Что вы хотите, правительство Туркменистана, от наших детей? Они ни в чем не виноваты. Вот смотрите, как они катаются на качелях. Вот они сидят, вот играются. Смотрите, счастливы. А вы? У нас в Туркменистане есть это, что ли? У нас в Туркменистане мы ничего не видим. Бедные дети. Родители, мы оставляем своих детей в Туркменистане, не видя их первые шаги. Когда они болеют, мы не видим, не можем им помочь. Прошу, не молчите ради своих детей. Требуйте права, требуйте, не молчите, дорогие женщины, дорогие отцы. Ради вот таких вот маленьких детей мы должны быть вместе. Мы должны бороться за их жизнь, за их будущее, за красивый наш прекрасный Туркменистан. Здравствуйте, туркменистанцы! Сегодня мы собрались 1 июня, чтобы отметить Всемирный день защиты детей. И хотим сказать, что наши дети вынуждены расти без своих родителей. Родители находятся далеко от своих детей и не видят, как они растут. Почему? Потому что наше правительство вынудило нас попасть в такую ситуацию. И только мы можем изменить ситуацию тем, что мы покажем свое несогласие с таким положением вещей и будем против того, чтобы наши дети были далеко от нас и росли без нашего воспитания. В данный момент родители могут видеть своих детей только через интернет по телефону. Они не могут почувствовать их тепло. До каких пор мы будем все это терпеть? До каких пор? И все это почему? Разве мы в этом виноваты? Почему нас заставляют находиться далеко от своих семей? Хотя бы сегодня, 1 июня, мы должны задуматься над этим и понять, что дальше так продолжаться не может, что мы должны поменять ситуацию. Все мы, активисты, против такой ситуации. Мы хотим быть рядом со своими детьми.